Bir adam ýüregine çümek bar, bir de ýüregime çüt diýýäň-de bilýäň. Ýürege çümek her ýerde bolýar. Emma ýürekdäkini bilmeklik fakat Allah Taalanyň işi. Käwagtda bolýar sen tamam biriniň ýanyna barýarsyň. Osam birden sen ýüregindäkini aýdaýar. Ol her kimde bolýan zat. Emma biziň aramyzda şu wagt bir egrak bar, falan tagsyr ýüregiňdäkini bilýär. Falan pir ýüregiňdäkini bilýär. Aşan ahun tagsyryň hüjründe gezip ýörkäk, gapyň agzynda bir däne häki dur. Ýaňky Iran Hodro dur. Otam bir depesinde-de şi gäz zat çekýärmişdik, aňbar lawazym dur. Bular bir suwan sol oldular. On salam aleyküm, aleyküm selam. Ha, gäz çekmäne geldiň diýdim men bulara. On bular ak gök boldy ha. On salam bir özi gürrüň etdiler. Soň maňa SMS iberdiler. Sen näce bilen biziň gäz çekmäne gelenimizi diýip. Men gülkim tutdy, näme diýer diýip. İki gün bäri bar bir gäz ussa göde şo tizowy. Haçan geler, haç bir söz berdi, geljek, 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 gelen O da gafyňanda belli de näme sen synç adam aňlaýarsyň da. O hä behak usta bolmaly diýdim men. Oňa şonda rahatçak alsaň bolýar, hawa da. Bir zatlar biz de bilýäs dahi. Ha, bäzem biziň de ýüregimize bir zatlar düşýär da diýip şeýle özüň ulaldy bermeli. Men babajan diýdim men. İki gün bäri usta gödeş tut diýdim. Ha. Şu ýüregindäkini bildi şo diýip özler başa bolup geldi ha. Ýürekdäkini ýekeje Allah Taala bilýär. Hazreti İbrahim aleyhisselam wagty ki aňdan perişdeler gelýärler. Wal ataka hadithu zayf İbrahim İbrahim aleyhisselama perişdeler gelýärler. Mihman bolup gelýärler. Mukramin iddakalu aleyhi fekalu selama salamlaşýarlar kale selam. Salam berdi o da salamlaşdy diýýär. Oňam şondan İbrahim aleyhisselam bir ulukon sür goýun, sür sygry barmyşdyk. Çyndan baý adamyşdyk İbrahim aleyhisselam. Derrew bir däne fecae bi ijlin hanid. Ardanany kebap edähinen getirtdi. Kale ala ta'kulun iýmeýäňizmi diýipdir. Iýen hakda diýýän kyla. Şo zamanyň milletinde Bir bendäň nauzbilla namysyna, hanybadasyna hyýanat etjek bolsaň, duzuny datmaly däl demişdik. Ybrahym aleyhisselam şa gorkýar, nähili ýygnak bula? Mabada maňa hyýanat etjek-dä bolýan nädirler? Kalu la tahaf. Gorkma diýdiler diýýär. Biz şeýle-şeýle Allah tarapdan gelen perişdeler zatly özüni märif etdi. O-da Ybrahym aleyhisselam, Ybrahym Halilullah bolup, perişdeleriň ýüreklerinden habary ýok. Palan işan näce habar bolmasaň? Set derse çyla horafat. Ýüregi fakat fakat Allah Taala bilýär. Bäzden bir ýüregiň uçýamyzy bolýar-da, ola her kimde-de bolýar, çopanda-da bolýar, ahunda-da bolýar, garaşyda-da bolýar, her kimde-de ýüregiň uçupdyr-da. Emma ýüregi biljek musulman dogan fakat fakat Allah Taala.